Kahraman arkadağımızın sayesinde bakı bir taraf vatanımız ötüşleri ve senye. Halkımızın bahtiyarlığı, vatanımızın rovaşlığı, soňa deterlerinin döremegine ulu joşgun beriye. Türkmen sanatımızın, medeniyetimizin a davrayı arşa götürülüp, aydym bolup, eleme yan salya. Hormatly prezidentimizin sunugaty goýan sarpazy belin tepkitleri yetmäge golluk berir. Milli mirasymyza salgylanyp, döwrewap şertlerde sunugy deserlerini döretmekden lezzet alyp ýaşaýar. Sebäbi biz sunugatyň aşygy. Salam mehriman tomaşaçylar, edilileşler. Bizden her biriňize jan saglygyny, maşgalaly berdigini, ýurdumyzdan keni işe parahat bolmagyny, bide bahtiyar durmuş peşeşeden gahryman arkadagly serdarmyzdan janlarynyň sag, belin taşlarynyň aman bolmagyny, tutýan beýik işleriniň hemişe rowaşlyklara beklenmän arzular, sunugatyň aşygy teşirmeden täze sanyna tomuş etmäge çagyrýar. Sebäbi biz sunugatyň aşygy. Gahryman arkadagly serdarmyz biziň türkmen halkymyzy bahtiyar durmuş atardy. Hormatly prezidentimizden medeniýet, sunugat hemem döredicilik işgärlerini zähmet çekmek üçin döredip beren giň mümkinçiliklerinden peýdalanyp, bugünkü gün aýdymçy darsadanlarymyz ýurdumyzyň bahtiyarlygyny, Gahryman arkadagly serdarmyzyň alyp barýan beýik işlerini, ýurdumyzyň ötüşlerini, özleriniň döredýän eserlerini wasp edýärler. Bizem elbetde şol aýdymlary, saallary her gezek gepleşirmeden üstü bilen size ýetirýär. Mehman tomaşaçylar, ha bu gezek bolsa biz gepleşirmede Türkmenistanyň halk artisti, aýdym sunugatynyň aşygy Bagşy denanymyz Läle Beýnazarowany gepleşige çagyrdyk. Läle gelince hoş gördük sizi. Bugünkü gepleşirmede ýurdumyz parahat, asuda, her bir günümiz biziň gowanlarjy, buýsanlarjy wakalara beslenýär. Biz sunugat işgärler bolsa näme? Şu gahryman arkadagly serdarmyzyň saýasynda şol hoş habarlary, ýurdumyzyň şeýle bir bahtiyar wakalaryny söhbetlerimiz bilen, şeýle gepleşiklerimiz bilen, aýdymdyr sallaryň üstü bilen halkymyza ýetirýär. Anhalyala gelince öňümizde bir näçe bayramçylyklarymyz barda. Elbetde näme? Aýdymçydyr sadanlar bolsa şol biziň bayramçylyklarymyzda, toýlarymyzda bir täze eserleri bilen sowgatly gerýärler. Häzirki wagtdan haşy öňümizdäki ýetip gelýän Aşgabatyň gününe şeýle de Maktumul Pragynyň şygyr ýetun münasibetli taýýarlanylýan bir çärelere taýýarlyklaryňyz dogrusyny aýtsaňyz. Altın gepleşmede çağırmak için köp sağ olun. Türkmen halkının milli lideri Gahryman arkadağımın taýyfyna, arkadağly serdarymyň taýyfyna bagşy halkymyzdan özümizden täze dörüjülügimiz bilen, aýdymlarymyz bilen şol bayramçylyk günlerini wasp edýär. Biziň bayramçylyklarymyz goşa-goşadan ýelde hemişe. Ha öňümizde Türkmenistanyň döwlet baýlygynyň hem de Türkmenistanyň konstitusiýasynyň güni ýa-da bolsa näçinji maýdyň Aşgabat şäherimiziň güni hem ýa-da haly bayramy, ýa-da medeniýet günlerimiz gelýär. Şeýdip biziň toýlarymyz goşa-goşadan teklen gelýär. Bizem näme şoňa jogap edip her bir bayramçylyga bir öňkü aýdymlanmady bolsun, täze aýdymlanmady bolsun, şolary täzeden işler halkymyza ýetirmek bar maksadymyz, biziň borjumyz şol. Sebäbi bir watanymyzyň wagtçylary, aýdymçylar, sadanlar, bagşylar, şahyrlar, umuman sunugat medeniýet işgärleri, beýle kulgamda işleýän işgärlerim hemme şol bayramçylyklary uly hewes bilen taýýarlyk görüp aýdymlanma saglanmady, bir ýürek arzuwlanmady, bir hemişe paýlaşyp bilýär halkymyz bilen. Elbetde bulan biz üçin aýdymçy sadanlar üçin bir hem ilham çeşmesi, şu terriwatymyzyň owdanlyklaryny, ýurdumyzyň awadanlygyny, toý bayramlaryň bir ýygy-derli gelýänligine biziň ýüregimiz joşupdyr. Şol ýüregimiz joşguny bir hemişe teleýaýlymlaryň üstü bilen, bayramçylyklaryň üstü bilen, aýdymlanma saglamy bilen çykyş edip ýör. Aýdymçyny tadanlany sunugat işgärini elbetde şol halkyň öňüne çykmak, şol halkyň öňüne çykyş etmek, aýdymlanmady ýanglandyrmak. Hemişe halkymyza, Gahryman arkadagymyza, hormatly prezidentimiz arkadagly serdarymyza öz hyzmatymyzy gaýgyrmak geçer berýän. Onda näme lälegence ýüregiňizden buýtança ökümine bir ajaýyp aýdymlary häzir halkymyza ýetirýärli. Başçyna şu ýerde men owadan aýdymlanmadyň ýerine ýetip berýän.
Kahramanımdan arkadağım var. Arkadağı fernarlıdır vatanım, öpüşleri betlenip dur çar yani. Aşkıladım dostu olduk mekani, kahramanım lider arkadağım var. Arkadağ doğamı prezidentim var. Yürekler bir bulup belinde başlar. Arkadağım kayasını bu işler, kahramanımdan arkadağım var. Ulap var yar dostluk yollar, ak yollar, şöhratı beslen yer tutulyan toylar. Bağışı aydır coşa gelli göğünler, kahramanım lider arkadağım var. Arkadağ doğamı prezidentim var. Aşkıladım dostu olduk mekani, kahramanımdan arkadağım var. Arkadağ doğamı prezidentim var. هذا كما تشغل خمان أركدا ومدن أركدا لثيردار مدن ثاية ثنا بدن باش هذا النلار مدخل قايد من المدى شيء لده دور مدوات بيديان بيركرار دولة مدن تهذا أيام من قال قنش دور مدوات بيديان عيد ملارن إلى تدو تارجت جميعنا نبر خل قايد ملارن خيننا ملي أو شو ند بيرنا يتريال لرده إلى التنامة تركمن خلقي هذا كواقت تشل خل قايد ملارن أول إثلاث والريا بدن خلق قايدملار سويان خلق مذا إلبت شول ملي دياب تثورلار مذا ملي صادلار مذا عايدملار مذا ورثة قهرمان أركدا ومن أركدا لثيردار مذا أولي يولاشتي من إثاثي دور جلوم تسنن إرشار غتشول كيتيان شول خلق قايدملاري هم ده ملي دو تارغ زفتاثين ده مدن قتلنا عايدليان عايدملار ده هيركمن درمشتا هيركمن بردورة جلبت أذن يول وادا لي هو شو يول من تايلا والمقبولين شول أذن مدن بر halqi tenedimdi, halqi aydınlanmadi. Häzir ködürdi, gelecekde de näme asırlarına dowam etmegine özümün goşandym, goşaýyny temem şol aydınlara bolan söýgüm, şu dörüjlüge meni alyp geldi de. Qahraman arkadağımız bizim aydım sasın otmada ulu sarpa ya şeyledi. Şu aydım çıdır bağışlarımda ulu hormat koyup ulu önemlilermegi bizim bağışlarımda saadanlarımda hatamır öňüne goýan maksatlaryna yetmäge bir ulu qanat bolýar. Halifalardan öwrenen dağıtlamy men halkymyza ýetirýär şol halifalarymyzam şoňa buýsan ya begen ya şeyle diye senin yerine yetiren aydımdan şägirdimiz bolanlygyny biz begen ýäsip şeýdip halifalarymyzam her bir bayramçylyklarda gören ýerlerine aýdýarlar. Bu maňa ulu buýsan, ulu awry. Şu pursatda ýene bir ýola türkmen halkynyň milli lideri, Gahrman, Mehriban, Halifa Arkadağymyda, Arkadağ Ferdarmyda tüýsürogdan tag bolsun aýdýan. Türkmen halky milli gymmatlyklary bilen, baý taryhy bilen dünýä ýüzüne tanalmagy başarýan. Gahrman Arkadağymyzyň, Arkadağly Ferdarmyzyň saýasyny biziň şol ähli milli hem ruh gymmatlyklarynyň bir awry derejesi dünýä ýüzüne hasam ýaýwanlanýar. Türkmen halkynyň beýik akyllar şahyry Maktumoly Pragynyň şygyryýet dünýäsine bagyşlanyp, diňe we biziň ýurdumyzda däl gelneje dünýä halklarynyň arasynda hem uly halkara çäreler geçirilýän. Elbette näsedem ýan ýakyna dünýä döwletlerine saparda bolup, şu öz aýdym sasyn otmaz bilen biziň türkmen halkymyzyň beýik akyllar şahyry Maktumolynyň döredijligine bagyşlap bir näçe aýdym sazlaryňy şol dünýä halklarynyň arasynda, dost bolan halklaryň arasynda belentden ýaýwanlap, belentden ýaňlanyp geldiňizde. Ine şol saparlar dogrusynda bir agyş ýerde gürüňetsek. Hawa altynna Eýem şuýla geçenmidi bäri bir näçe ýurtlarda biziň sunmat medeniyet usatlarymyz bolup şol Maktumoly Pragynyň dörüjligini ýaýwanlandyryp gaýtdylar. Gelecekde de öňümizde şol real saparlarymyz bar. Ýan ýakynna menem
Koreya döwletiniň Seul şäherinde şo ýerde Magtymul Pragynyň ömür dörejligine bagyşlap uly medeni çäre geçirildi. Şo ýerde biz özümiz medeniýet sanat ustatlary bolup, aýdymçylary bolup, hem kino sanatymyz şo ýerde görkezildi. Muzey gymmatlyklarymyz şo ýerde görkezilip, hem konsertler gurnulyp, şadyan, şowkunly konsertler bolup geldi. Medeniýetimiziň, sanatymyzyň, biziň nusxaw şahyrlarymyzyň dünýä ýüzünde ösenligini, dünýä ýüzünde ýaýbanlananlygyny görkezýär. Ne Magtymul Pragynyň bir dörejligi diýilende, şygyryýet dünýäsi diýilende ol akyllar şahyr, filosof şahyr. Şoň üçin hem ony Magtymul diýilse dünýäde tanamayan halk ýokmy hadip pikir edýän. Şoň üçin hem gahrman arkadagymyz şol ýörelgän ýola goýdy. Magtymul Pragynyň ine 2 ýyl 300 ýyllyk toýuny toýlamaly, şo münasibetli eýän şu ýylyň başyndan uly dabaralar, bayramçylyklar başlandy. Ýanky birleşmede ýaly hem öz ýurdumyzda hem daşary ýurtlarda Magtymul Pragynyň sözleri daşary ýurtlarda haýsy ýurda baramyzda şo ýurdun diline terjime edilip, şonu şol halklaryň hem okamagyna uly mümkinçilikler berilýär. Bizem şu näme özümiz şeýle bilenýäs, buýsanýas, öz halkymyzyň dörejliginiň şeýle dünýäň güzünde tanalýanlygyna, dünýäň güzünde bir akyllar hasaplanýan Magtymul şahyrymyzyň bardygyna tüýsürüňizden buýsanýas. Şu ýurtlarda özümiziň aýdymlarymyz, sağlamlyk bilen çykyş edip gelýär. Esasana milli aýdym sağlamlyk, estrada görnüşde aýdym sağlamlyk, biziň kino sanatymyz, muzey gymmatlyklarymyz, haly, şaýfetlenmez, ählisi görkezilip, şo ýerde alimler tarabyndan, tomoşaçylar tarabyndan ul gollanmalary, ul el çarpışmalary münasip bolup gelýär. Biziň ýurdumyzyň, biziň sanatymyzyň, medeniýetimiziň bütün dünýäde ul abry gazananlygynyň netijesi. Hawa. Däle gelneje onda şu ýerde şol dünýä döwletlerine de ýanganlyk gelen Magtymul Pragynyň sözlerine bir halk aýdymlardan birini şu ýerde tomoşaçylarymyza çynem ýerine ýetirip beräýin. Müslümanlar yüreğinde derdin eller. Bir bay oğlunun eline ileri sadrın oynap derdin eller. Yüreğimde derdin eller. Gitme namart, aklım çarşıp olur sen mat. Belin dağlı yakırlar ot ileri, kur yanıp ölün eller. İçinde ileri bozgulun tayların eller, bozgulun tayların eller. Baktım ulu sözüm haktır, hak sözeten beren yoktur. Çiğitte oğul yoktur ileri, ocak öçüp yurdun eller. O çiğitte oğul yoktur
ileri ocak öçüp yordun eller yüreğimde derdin miller Ana yaňa sözüňiziň arasyna özüňizden bellek geçdiňiz. Öňümizde bir näçe bayramçylyklarymyz ýetip gelýär. Mermer şäherimiziň Aşgabadymyzyň güni her bir döredejlik işgäriniň eserlerini aýdym bolsun, saat bolsun, tan eserler bolsun nälegenije. Muna bugünkü günden biz öz şu gepleşigimizi Nusoy diýinjaş merkezine taýýarlaýar. Paýtagtymyzyň dürli künjeklerine, şeýle-de welaýatymyzyň dürli ýerlerine gahrman arkadagly serdarymyzyň tagallasy bilen bir näçe diýinjaş merkezler biziň halkymyzyň bir döwre wagt hemem bir oňoýly şertlerde diýinjalmaklar üçin, çağalar bilen maşgalasy bilen bilelikde bir öz wagtlaryny hoş geçirmek üçin ulu mümkinçilikler, şertler döredildi. Leýle gelneje. Tebigatymyzyň gözelligi bilen gurulýan binalaryň sazlaşmagy döredijiligi işgärlerine hatam joşun paýda ýalygenje. Neşgörde Nusoy diýinjalyş merkezine şuwasy öýdedi botyýar. Aýdymlamy ýerine ýetirip bolýan şeýle kuşlaryň sesi, baglaryň ygşyllygy, bahar paklynyň dowam etmegi, hemem biziň bir ak köçülerimizden geçýän bir uluglamyzyň sesleri ştaýda ýanglanyp dur, hemmeti saarlaşykly gidip dur. Şoň üçin bir hili Durmuş gaýnap joşýa, tebigat öz gözelligini içilýär. elbetde şu durmuşyň gaýnap joşýan fırsatyna bir hem şeýle aýdymlary bilen halkymyzy begendirýänimizi özümiz begenýär, buýsanýar. Aşgabat şäherimiziň, Mermer şäherimiziň bunu golaýlap gelýär. Oňda eýýämden biz bir taýýarlyk görüp, ýadgylar edip, hem konsertler taýýarlap, Aşgabat aýdymyny häzir ýerine ýetirip beren halkymyza ýa bolmasa bir näçe Aşgabat hakyna aýdyşyklar ýerine ýetirdik. Gelecekde de täze aýdymlary halkymyza ýetirir. Biz bagyşylar, aýdymçylar näme şu durmuşyň sazlaşygyndan aýdym döredýärdi. Aýdym diýmek, eýem sazlaşyk diýmek, saz bilen aýdymyň bir ýanlanýan ýerine uly bir durmuşyň owadan sazlaşyk gaýnap joşýar. Eşitip dursa kuşlaryň seslerini, bolin şeýle buýsanýan, degenýän howamyz arasynda ýurdumyz parahat, bir asuda, bahar faslynyň bir häzir dowam edip durmagy hemmeti türkmen halky bagtly. Her bir ojaklarymyzda owadan toýlamy tutulyp dur. Şol toýlarda da biz öz aýdymlarymyz bilen çykyş edýär, ýar-ýarlarymyz, kuşdepdilerimiz, toý aýdymlarymyz, halk aýdymlarymyz, tan saýdymlarymyz hemmeti her bir toýda bolamyzda biz halkymyzyň içinden şeýle bir owadan sözleriň aýdylmagy, ýurdumyzyň parahatlygy üçin gahrman arkadagy serdarymyza özleriniň bir sag bolsunlaryny aýtmaklary, gelecekdäki dörejiligimize itergi bermeklikleri diňe bir bagtdan nişanlar. Heyle çıktım köçelerine Aşgabat Tallanışyan gelin kıyılarım vardır Göğünler mülkünüm daim köşgabat Teherleri yanlanyan tağlarım vardır Türkmenün paytahtı, sen
oğlar Senne ömür sürsem hoş geçer çağlar Bilbil şeyda edin yağlarım vardır Aşıklar şehrine aşık min baştın Çarpatlın bahardır nam yoktur kıştın Mihman ilfe tana yakından daştın Köprü aytın halal dudlarım vardır Aşkavat aşkavat canım aşkavat Teherleri yanlan yan tağlarım vardır Kallanış yan gelin kıyılarım vardır Näle gelneje Türkmen halk aydymlaryny, milli aydymlarymyza, estrada aydymlarymyza halkymyza ýetirip eýýän bir näçe ýyllardan beri halkymyza bir hyzmat edip ruhy gollaw berip gelýäňizde, toýlarymyzyň bezegi bolup, sahnalarymyzyň bezegi bolup çykyş edýäňiz. Anha halk aydymlary ýerine ýetirmekligiň özüniň bir düzgünleri bar näle gelneje. Mine ýaňy gepleşigimizde şol tadanlar bilen bilelikde gyjakçynyň hemem dutarçynyň ýanyna ajaýyp halk aydymlardanam döwrümde wat bedýän aydymlardan ýerine ýetirip berdiňizde indi şu ýerde siziň özüňiziň bir zähmet çekýän ýeriňiz bolan Altyn Menzil aydym saz toparyna bir näçe şähertler hem ýetişdirýäňizde indi özüňiz halipalyga ýetdiňiz bugünkü gün siziň toparyňyzda sazanlar aydymçylar hem özüniň bir döredijlik ýoluny tapan şähertleriňiz ammada şu ýerde bu ýsonç bilen şol şähertlerini dogrusyny gurrun berseňiz Altyn Menzil aydym saz toparynyň açylanyna ýa bir näçe ýyllar boldy. Şol bir näçe ýyllaryň içinden bir näçe şähertler bilen bile işleşmek maňa näsip etdi. Häzirki döwürde özümiziň bir dehtançy başlanmaz. Her vilayetden gelip bir zähmet çekýärlerde, her vilayetden gelen aydymçynyň bagşynyň özüne mahsus döredijligi bar. Şolaryň hemmesini bir ýere jemläp, bir ojaga jemläp şonu halkymyza ýetirmekde uly zähmet talap edýär. Şonu zähmet çekip bir şähertler bilen bilelikde bir näçe aydymlary ýerine ýetirýär. Özümizde bir ýazgy ederýär studiýamyz bar. Şo ýerde mümkinçilikleriň göredilmegi biz üçin zähmet çekmäge itergi berýär. Şu topary açma gahrman arkadamyz anany ine şuň tuguna çellen şol toparymyz bilen zähmet çekýär. Ma esasan häzirki döwürde aydymçylarymyz, sadanalaryň zähmet çekýär. Ýa-ni dutar gyjykda ýerine ýetirdik, ýa bolmasa estrada görnüşde ýerine ýetirmede toparymyz bar. Inha men toparymda bir näçe aydymçylar zähmet çekýärler. Şähertlerim bar. Şatlyk Durdyýew, Aýna Mämmedowa, Oglubag Oraz Muhammedowa, esasanam halk aydymlara, dissan aýtmaga höwesek bir öňünde maksat goýmak. Şol maksadyna ýetmek üçin bir işlemek hemmemiziň borjumyz. Gelecekde de şol toparymyzy bilen bir näçe aydymlary bir ýerine ýetirip bayramçylyklarymyza taýýarlap şonu halkymyza ýetirer. Ähli işiň başyna baranda ilki bilen höwes gerek, soň mümkinçilik gerek, soň zähmet gerek. Gahrman arkadagy serdarymyzyň tagallalary bilen bize işlemäge, döretmäge, ýaşamaga, diň almaga ähli mümkinçilikler beredilen. Şoň üçin biz näme diňe aydym bilen saz bilen öz watanymyzy wagt edip, halkymyza ýetirer. Şeýle joşgyn bilen ýürek uýsançlaryňyzy beýan edýäňiz, edir şu ýerde joşgyn bilen ýerine ýetirjek aydymlaryňyzam diňläýärlergençe.
kuşu başınıza, ağdı viril daşınıza, vatan köngül zoşunuza, siz şam çırağın ayımı. Devlet kuşu başınıza, ağdı viril daşınıza, vatan köngül zoşunuza, siz şam çırağın ayımı. Arka dağlı serdarımı, siz yüreklüm nelheminle, tergidurun ılgımanna, alkıştırı her köngülle, halkın kıylap saylanısı. Siz yüreklüm nelheminle, tergidurun ılgımanna, alkıştırı her köngülle, halkın kıylap saylanısı. Arka dağlı serdarımı, gül vatanın aşkı size, tılla tahtı köşkü size, bahtın nurlu keşfi size, vatan aşktan serpayımı. Gül vatanın aşkı size, tılla tahtı köşkü size, bahtın nurlu keşfi size, vatan aşktan serpayımı. Arka dağlı serdarımı, siz yüreklüm nelheminle, tergidurun ılgımanna, alkıştırı her köngülle, halkın kıylap saylanısı. Siz yüreklüm nelheminle, tergidurun ılgımanna, alkıştırı her köngülle, halkın kıylap yalkanısı. Arka dağlı serdarımı, arka dağlı serdarımı. Läle gelene jana ýaňy şäherlerine dogrusyna gurrun berdiňiz. Anha gahrman arka dağly serdarmyň ýol başçylygyna sizdiňe bir ýurdumyzda geçirilýän konsertlarda, çärelerde çykyş etmän biziň ýaşlarymyzyň aýdymsa sungatynyň bir ustat bolup ýetişmekleri üçin geçirilýän çärelere, uly bäýatleşiklere de gatnaşyp emin adalyga medýäňiz. Yurdumyzda ýaşdakinleriň ýüze çykmak üçin ähli şertler döredilýär. Ana Türkmen owal teleýaýlymyzyň özünde hem bir näçe ýaşlar halk gaýdymlaryny ýerine ýetirip, özleriniň bir başaryny halkymyza ýetirýärler-de läle gelneje. Şu zatlaryň özü seviýäli halipalyga ýeten ustatlar hasam buýsandyrýan bolsa gerek. Arkada serdarly bagtyar ýaşlar ýyly diýip atlandyrylmagynyň özü şu ýylyň. Şol ýaşlarymyza hasam öz başarnyklaryny açyp görkezmäge olara uly mümkinçilik döretdi-de. Ne şu arkada serdarly bagtyar ýaşlar ýylynyň başyndan eýen ýaşlanmady şoňa hüwesek bolup bir näçe bäýatleşikler geçirildi. Na ýaňy ýakyny Türkmen Milli Konserwatoriýasyna şo ýerde bagşylaryň arasynda hem beýleki ugurlarynyň bäýatleşikleri boldy. Şo ýerde de emin agda bolup gatnaşmak maňa nesip etdi. Şo ýerde bir näçe bagşylary, ýaş dehinleri, taýdanlary taýlamak, şolaryň bir aýdyma sady hüwes edýänliklerini halipalar üçin buýsançda hemem ne çaltana bagşy atly bäýatleşik geçirilýär. Ýandan diýarym atly bäýatleşikler geçirilýär. Şol bäýatleşikleriň çäklerine de aýdym sady ugurlanmazdan, ähli ugurlardan ýaşlanmaly taýýarlykly gelýärler, halka ýetirmäge mümkinçilikler tapýarlar. Hemem Türkmen owal teleýaýlymyz bilen halka ýetirýärler, halkymyzdan şol ýaşlary bir tanap, täze ýüzlemde tanap şolary özleriniň bir ojaklaryna, toý ojaklaryna çagyryp aýdymlar aýtdyrýarlar. Ýaşlarymyz üçin uly mümkinçilikler. Elbetde ýaşlarymyz üçin heme uly mümkinçilik, heme biziň dörüjülügimiziň bir aýdym sadlanmadyň ilerlemek üçin hem dowamatynyň dowam bolmak üçin uly ýol itergişi. Gahrman arkadagy serdarymyz her bir çykyşlaryna özleriniň bir ýaşlara buýsanýanlyklaryna, ýaşlara inanýanlyklaryna, ýaşlara uly bir anan bildirýänliklerini agdap geçýärler. Şonu
şuýlam ýürüýte şoň üçin ýaşlar ýyly arkada Ferdarly Bagtyar ýaşlar ýyly edip diýip atlanyrly. Diňe bir şägirtlem däl öz oglumam men arkada Ferdarly Bagtyar ýaşlar diýen aýdymy aýdyşyk edip aýtdyk. Hem türkmen diline, hem ingliz diline, hem rus diline bizim ýaş dehillerimiz üçin uly mümkinçilikler bar. Uly ilham almaga bizim ýurdumyz bar. Ýaşlaryň erjellik bilen ýapyşýanlygyny görýäňde. Haýsy işiň başyna baranna şolar höwet bilen, erjellik bilen ýapyşyp, ine şunam öwrenäýeli, şulaýdyma maýsak nähili bor, şu saby çalsak nähili bor. Ýüreginde halkymyza bolan, watanymyza bolan söýgi bar. Ýaş dekinlerinde hemişe ýollarynyň ak bolmagyny, üstünliklere ýetmeklerini tüýsürenden arzu edýän. Парахатlık yüreklerin baydağı Молодежь туркменская с аркада Сердаром Впереди у нас версты пройденных дорог Возведем мосты братства и дружбы Мир — это знамя наших сердец Turkmen youth are with arkada Serdar We have to get through lots of roads Brotherhood and friendship will be our bridge. Peace is the flood of our hearts. Parahatlık, dostluk, doğanlık, yeryüzünde sevgi mehribanlık. Parahatlık, dostluk, doğanlık, yeryüzünde sevgi mehribanlık. Tutup arkadağlı Serdarım Parzeli eris belent maksat bir cayın O vazi bu koca dünya mirşarın Cümle cahan mehribanlık aydımı Parahatlık, dostluk, doğanlık Yeryüzünde sevgi mehribanlık Parahatlık, dostluk, doğanlık Yeryüzünde sevgi mehribanlık İnsan hemişe birine fiilo hormat koymaktan, mehr muhabbetli gatnaşmaktan doymaýar. Gahrman arkadağlı Serdarymyzyň bize peşkeş eden bu bagtyar durmuşymyzda elbetde şeýdip hemişe ýakymly söhbetler edip onam halkymyza ýetirip durmak bize nesip etsin näle gelneji. Ha bu gepleşigimizde gelip bir näçe ajaýyp halk aýdymlaryňyzy, döwrümizi
tebigatymyzy, gahrman arkadagly serdarmyzyň saýasyny gözelliklerimizi wasp edip bir näçe aýdymlaryňyzy halkymyza sowgat etdiňiz. Mundan beýle sesiňiz belekden ýanglansyn. Baş kalbyňyzdan çykýan aýdymlaryňyz bilen hemişe şeýdip öz dinleýijilerinizi, halk aýdymlarymyzy uly söýgü bilen dinleýän halkymyzy beýgenlerip durun. Bizim asuda vatanımız, asuda yaşayışımız bize ilham veriyor, bize coşturuyor. Anha bizim her bir fırsatımız baktılıktan nişan, her bir fırsatımız bize bakt veriyor. Şu bakt diýilen zat nerede oluyor? Asuda yurtda oluyor, parahat devlette oluyor. Gahrman arkadagy serdarymyzyň şeýle öz halky üçin, watan üçin söýgüsi, edýän işleri, gijelerini gündüz edip işlemekleri, alada etmeklerinin netijesinde bir bagtly döwrüm şaýady. Çağajyklarymyzdan bagtly, özümizden bagtly, ene atalarymyzdan bagtly, elimize saz alyp diňe öz bagtlylygymyzy wasp edýär. Elbetde şu fursatda tüýsürümden bagyş kalbyndan bütün halkymyza hemişe asudalyk, parahatlyk, agdybirlik arzu edýän şu fursatda tüýsürümden şeýle asuda, agdybyr, parahat, owadan ýurtda ýaşadýan Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Halifa Arkadagymyza, hormatly prezidentimiz Arkadagly serdarymyza tüýsürümden sag bolsun aýdýan Gahrman Arkadagly serdarymyzyň janlary sag bolsun, tutýan tutjak işler hemişe rowaşlyklara wetlensin. Belent başlary aman bolsun. Sağ olun wälegince arzuwlaryňyza, bizem goşulýat arzuwlaryňyz hasyl bolsun, goý siziň arzuwlaryňyz aýdym bolup, saz bolup, ähli kalplara ganat baglasyn. Paýtagtymyzyň görkügi gün saýyn gözelleşýär. Elbetde bizim ýurdumyzyň hemem paýtagtymyzyň gözelligine, onuň bir ýakymlyk howasyny, özüniň owadanlygyny, gözelligine goşýan bir näçe dinjaş merkezlerimiz bar. Ine bizem şol dinjaş merkezleriň biri bolan Nusoy dinjaş merkezine şu gün gepleşmeli Türkmenistanyň halk artisti Läle Begnazarowanyň gatnaşmagyna taýýarladyk. Elbetde bu gepleşme siziň göwnüňizden turanlar diýip umyt edýäs. Goý hemişe asmandan arkaly zemine, zinatly ýurdumyzda aýdym sazlarymyzyň owazy hemişe belekden ýanglansyn. Bize bagtyýar durmuşy peşkeş eden, zähmet çekmek üçin, döretmek üçin ähli şertleri hemem mümkinçiliklere döredip berýän Gahrman Arkadagly serdarymyzyň janlary sag bolsun, belent başlary hemişe aman bolsun. Tutýan il, ýurt, bähretli işleri mundan beýläge rowaşlyklara beslensin. Biz orta mehrimaniyleşler, gepleşmeden imlik sanaçylyk siz bilen hoşlaşýar. Hoş, sag bolun.